Recep ayının ilkinji cuma gecesinde belli wasıpda 10 rekat namaz okasa, onun hemme günäleri başlanır dip hadis barmy? Hadis bar, imma toslanın oylap tapılan yalan hadis. Anha beýle diýen alimler. Şeyhülislam İbn Teymiyye rahimahullah şeýle diýär. Hadis alimleriň bir agzdan alaşmagy bilen ragaýyp barada hadislaryň hemmesi ýalan, toslananlar. Imam Newawi şeýle diýär. Ragaýyp namazy oýlap tapany, ony düzeni Allah kessin, çünki ol ýazgarlayan bidgatda. İbn Abidin atly alim şeýle diýär. Şunluk bilen Recep aýynyň ilkinji jumuasyna okalýan ragaýyp namazy üçin üşmekligin haramdygy we onuň bidgatdygy ma'lum bolýar. Alimler beýle derecede bu ragaýyp namazyny ýazarmanyň sebäbi olur, aňrywaş derecede şu hadislere düşülipdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýär: Kim şu dinimizde bolmadyk wady oma goşsa, ol baýtarlar, kabul edilmez. Ýene aýtdy: Kim biziň emrimiz, ýani dinimizde bolmadyk amal etse, ol baýtarlar, kabul edilmez. Ýene aýtdy: Bidgatlardan äge bolun, sebäbi ähli bidgat adaşmadyr we ähli adaşmada oda eltär. Ýene aýtdy: İşleriň iň şerlisi dinine täze edilen işlerdir. Ähli bidgat bolsa adaşmadyr. Aslında ragaýyp dip namazy 448-nji hijri ýylyna ilkinji gedek okap başlaýarlar. Onuň ýa hiç kim ol hakynda bilen okany. El-Aziz ibn Abdüsselam bu namazyň bidgatdygyny şeýle düşündirdi. Bu namazyň bidgatdygyny şu zatlar anlatýar. Sahabalardan, tabiinlerden, tabiinlerden we olardan başga şeriat barada kitap ýazan din alimläriniň birisinden bu namazy agzanlygy ýa kitabyna bellendigi ýa oturşlyklarda gurrumyny edenligi hakynda hiç bir habar berilmedi. Ýogsa olar adamlara parzlary, sünnetleri öwretmäge atyjan ederdiler. Bu ragaýyp namaz sünnet bolup olaryň mundan habary bolmazlygy adat boýunça mümkin däldir. Ýogsa olar diniň görnükli adamlary, möminleriň göreldeleridir. Halal, haram, parzlardan sünnetlerden avarat bolan hökümlerin hemmesine olar dolanýanlar. Şonu da düşünmeli. Avadat amallaryny edil dinimiziň buýruşýary etmelidir. Mesela, Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem juma güni agyz beklen maşgalasyna Juwayriye enemize agyzyny açmakly buýurýar. Sebäbi dine juma güni nefil roza tutmak bolana. Şol sebäpli Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem onu agyzyny aç dip buýurýar. Köp namaz okasyň gelýärmi? O kabar parzlardan da şart nefil namazlary. Köp agyz bekläsiň gelýärmi? Bekläber 1-nji, 4-nji günler, ýa her aýyň ortasyna 3 gün. Köp zikir edesiň gelýärmi? Baş üstüne hiç kim gadan edeni. Köp sadaka beresiň gelýärmi? Berber. Aryp basarken, ýöne özüňden dinine ýokla tapma. Recep aýynda şul işler etsen, has köp sowaply diýme. Sebäbi has köp sowaby berýän Allah Taala. Eger senin anyk delilin bolmasa, Allahyň adyna yalan sözlediň bolýar. Bu hem batyly günah. Avadatları etsen ediver. Güne Recep aýyna aýratynlyk bar diýip inanç etme. Çünki bu arada hiç şildir delil gelmedi. Bundan daşary aýtsap, ragaýyp namazy şu tarapdan dinimize ters geldi. Ragaýyp namazy juma gijesinde okalýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bolsa juma gijesini aýratynlyk diýip şeýle buýurdy. Beýleki gijelerden juma gijesini namazy durmak bilen aýratyn etmem. Edil ragaýyp namazy ýaly Recep aýyna başga bidgatlar hem edilýär. Olardan äge bolun. 27-nji güni Isra we Mi'raj gijesini bellemek. Ol günni Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Aksa mescidine gidip Osman dalan gijesi saýalar. Emma buňa hiç bir delil ýokdur. Ol günni Isra we Mi'raj sebäpli ýygnanşma bidgat. Recep aýynyň ortasynda Dawudyň inesiniň namazy hem bidgat. Recep aýyny has sowaply diýip ölleriň ruhuny sadaka bermek hem bidgatdyr. Umumy sadaka bermek ölleriň ruhuny ruhsat. Dogry düşünüm. Ýöne Recep aýyny has sowaply diýmeklik ene şol bidgat. Recep aýyny mahsus edip okalýan dualar hem bidgatdyr. Recep aýyny mahsus edip Awrystana gitmek hem bidgat. Awrystana gitmek aslynda ruhsat. Dinimiz onu ruhsat berýär. Şertleri bilen we düzgünleri bilen. Emma Recep aýyna gitsen has sowaply diýmek en haşul bidgat. Şonu üçin musulman doganlar bidgatlardan äge bolaly. Kur'ana, sünnete we sahabalaryň ýoluny eýereliň. Feridun Sufyan es-Sawri rahimahullah şeýle diýär. Iblise günäden bidgat has ýölidir. Çünki günäden towa edilýär. Emma bidgatdan towa edilmeýär. Sebäbi bidgaty sowaply iş hasaplaýar.
Günäň o däligi belli zat. Şonuň üçin adam ondan tawba edip bilýär. Emma bid'at edýän ony sowap iş hasap edýän üçin ondan tawba etmeýär. Şol sebäpli alim şeýledi. Feridun ibn Mes'ud radiyallahu anh bid'at baradaky aýdanlatdy. O wadatda tahşitlik bid'atda gaýrat etmekden haýyrlydyr. Sünnete sahabalara eýirin, hiç zat oýlap tapmaň, bid'at çykarma. Eger bid'at görseňiz, ilkinji buýrugy tutmak size düşer. Huzayfa ibn Yaman radiyallahu anh şeýledi. Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarının etmedik ibadetin size etmem. Çünkü ilkinci yani sahabalar sonka yani sahabalardan başkaları hiç bir söz oyun değil. Yani öz yanından bir zat aýtmazat oyun değil. Şonuň üçin Allah'tan korkun. Ey karmaşary, sizden öňkülerim ýolunu tutun. Beýik Allah bize haky görkezip ona eýirmegi nesip etsin. O bid'aty tanadyp ondan daşlaşdyrsın.